Bir kez çay içecek bolsaňam, şol garaşy oturmalaydy. Bolýala gaharlanyýar mesene. Hol gaýry kowadan gurdannalara bilýänsiň. Vay, gurdanlary bilmeýänmem näme? Hazım soňky 5-10 ýyllykda olaň awra ýartyp, häzirki döwrümizden öňe çykan adamy da ol. Ana şolar bize gudatçylyga gelýärmiş. Hay, sen aýt keýwany. Bolmasa bir Bägüljany özümizin külere beräýellip, halis hok etdiň meni. Köçe sirip, suura talyp ýören ýykmanadan bir giýew barmy? Dodan sallap ýören bir hepbä ol. Biriniň gülýal çagasyna beýdimetene kakasy. Dağ ýal ýigit, ýüzi gözü gülüp dur. Sen näme, ketçalakamyn güne ýatyp aldyňmy? Hey, sana hä diýdirip bolarmy? Gatam hä diýdirip bar. Ine gurdanlar gelse boli. Men hä diýjek. Olaň öňköýren ogullarym edil gurduň özü ýaly adawraýly işleşip görmüşler diýeşdiýän. Ýogsa da olar entek gelen ok gyýdyňa söz aýdan ok ýer bugurruňlar nireden çykyp ýör. Erkekler wakan soňundan bilýärler. Ayallar goly öňünden bilýär. Bäýbe. Açın dostlar, şerbet vardır için dostlar. Ülkemin toyda çağına caney, ülkemin toyda çağına caney. Gelin dostlar, geçin dostlar, toyda çağına açın dostlar. Şerbet vardır için dostlar. Ülkemin toyda çağına caney, ülkemin toyda çağına caney. Çağına açın dostlar, şerbet vardır için dostlar. Ülkemin toyda çağına caney, ülkemin toyda çağına caney. Gelin dostlar, geçin dostlar, toyda çağına açın dostlar. Şerbet vardır için dostlar. Ülkemin toyda çağına caney, ülkemin toyda çağına caney.
Nemele başlık, näçe gede gaýlanmaly ýene? Yöre çaltırak. Kem sonra görýär. Düşüýdimi? Hop. Çıkı. Oh, Yaman kelmek ýaňy. Kan gel kerpiçler galdyr. öyle baş. Senem haçan görsen uğuklap ýördiň. Haçan görsen uğuklap ýördiň. Senem işläý o, bir işläý. Nerden seni topar ýollaşdyk goýup durlar aýdy. Daňdan märeň ňyrda bally. Geçen ýyl ýadyňa düşämi? Sen meni nähili kösäp işledipdiň. Mukamjan, indi bolsa seni işlemeli bolsun. Birden başlyk gelip, "Ana ola işlän ogam, ýatyr" diýdi. Näme jogap bereýin? El galtakyl 1 sagatlap ýetme düşüp berdi waýda. Doğrudanım. Eli kaltaklı. 1 sagatlap mukammen ýerine düşüpler diýsem, Awa diýsen. he? Başlyk. Hani ýa mukam arýalykdylar? Mukam hani? Men näme bilen mukamyň ýerdigini. Eýen 1 saat ýeriňiz düşüp ber. Men hem mukamy görmedim. Nähili bollaýy? Hana da atsan, sen gelibärik. Gel. Şu galtagalla. Ine. Indi men öňüme düş. Bor başlyk. Yürü. Eýway, bu nähili bollaýy? Kaltagal öňüme düş. Nähili bollaýy? Ýöre başlyk, ýöre. Eýway. Mukam? Ho, Oho, ýaňy başlyk duran ýa Allah. mene başlyk göremek, men mukam. Mukamjan, meni Günür döýdýän. Ho, sen günür durýan. Gaýrat et dediň özüň işle. Ol ya. Men bir başlykdan ursat alaýyn. Ho, sen dinjiň ala. Dinç almasam boljak däl. Ho. Sag ol Mukamjan. Sag ol. Näetdi mukam? Şula olaydy başlyk. Gelen ýokary kal. Ine bardym. Kiçike. O başlyk. Gel senim ýokary kal. Bardym. Ana täçgençe, ünseriýän molin her sapar gelemde kerwanjan görünen okly. Geline jemem tapşyryp goýberdi. Kerwanjany, Anna täçi, Gülnaryň toýuny hökman çagyrdy. Kerwanjanam giýje güni şo traktory bilen başa gaýda. Bu günlere işleri hasam köpelli. Toýada nesip bolsa barar. Barın geline barın, hökmanlar. Ayu gelinler, maňa garaşyp çygatýarmysyňyz? Howala. Gelewer aýtsa. Gurgun otyrmysyňyz? Şükür Hudaýa. Hana. Alhany bir käde çay içip otur. Vay çay içip gelýän. Gapçyň karny dok diýip eşitmänmidiň anna täç? Ona eşitdim. Ayça dogan, yerinde näme habar? Gurt mi tilki mi? Hey men baran yerim tilki bormay. Gurtdyryn. Onu şeýle. Dinle. Gyýdymyzyňa tertibini, häsiýetini, görüp görmegini öňüne düşecek ýok. Ýöne. Oy, ýönesi näme? Bolaýsana. Oy. Ýönesimi? Ejesi gyýdyny özüniň külere berjekmiş. Hol günki biziň howlymyzda surata düşürip beren bekke. Ana şoňa. Kakasym, dogonlarym karşymyş. Näme ogyz halyşýamyşmy oň bilen? Oy, ýigrenlik şolmuş. Hudaýa şükür. Ýöne. Inni nämeň ýönesi gyz? Nemele? Ýönesi näçe tiz söz aýdyjy gelseňiz şonça gowy. Şey diýsen agy. Gyýda dogon garyndaşlarynyň hyridar köp.
Tizleştirin. Tamdıra kızını yap dipdirler. Bu hoş habary uğurtdur çepere de tiýdirek getirewer çemenjan. Bor gelnece hökma. Onu menim turoyun. Barmaly yerim, bitirmeli yumuşum ken. Onna sağa tur gelnece. Yürü. Orda. Ýolagçy ýolda ýaxşy diýipdirler. Oturmaly keniňizde. Yene birdi. Toyda görşeli. Hagaman oturun. Sağ bol Sağ bolun gelnece. onna. Sağ otur. Beýul salam. Salam. Kerwen. Oho, Komda. Meret, geldin mi sen? Oo geldim. Yeri, nel? Komda Yaxşı, beýle. oy, elbette. Aýdymy gaty goýaýtdyn, boldy. Ay, arkayın var. Aljak bayram Bolya, geçiriz. sağ ol, sana da Sağ ol, Hudaý sağ ol. etsin. Kerwen. Gördün mü? Gördüm. Gel bolya. Aha. Nesibe? Bolya, o babaranda görüşür. Bolya. Bolya. Men oturjak. Oturuver, otur. Assalamu alaykum ediz adamlar. Rızkal berekedin bolçuluğun bayram bolan galla bayram bilen ähliňizi tüý sürekden gutlaýar. Gahrman arkadaşymyzyň bolçuluk mekanymyzyň gün-günden güllä besme uğruna alyp barýan işleriniň netijesinde owa hojaluk puwdagy buýsonçly ösüşlere eýe bolýar. Halal kesbinden kemal tapan edermen merdana gallaçylymyzyň zähmetine uly baha berip hemme taraplayın zähmet söýür daýhanlymyza ýardam berýän gahrman arkadaşymyza tükönüksiz alkyş aýdýas. Hormatly prezidentimiziň bi himayet gollawlaryny, taýsyz tagallalaryna jogap hökmünü zähmetkeşlerimiz ýyllan-ýyla bugdoýdan bol hasyl alýarlar. Hut şoň üçinem galla bayramynyň dabarasym ýyllan-ýyla belende galýar. Çünki hormatly prezidentimiz zähmet çekmäge, gurmaga, döretmäge, ähli mümkinçilikler döretmek bilen zähmetkeşleriň armasyny ýetirip durýar. Has tapawutlananlara gymmat bahal sowgatlary we şah serpalaryny ýapýar. Bularyň hemmesi halkymyzda uly kanagatlanma döredýär. Ruhlanlarya üstünlüklerden üstünlüklere ýetirýär. Şah serpaýyňyz gutly bolsun edermen gallaçylar. Bayramlaryň başy galla bayramy. Ýaşaýşyň ödeni nury bar sende. Köňülleriň joşup galla bayramy. Berekediň örkü gory bar sende. Çäziňe bereket, mehriban halkym. Harmanyňa bereket, ey daýhan atam. Bugün yerden önýär, tylla dürdänen. Kuwwatyňa kuwwat, goşulýa watan. Salamu alaykum. Waalaikum. Oğlum alıp gidivermedin. Bor. Bir gowaýdym maýdyp ber. Bor ağam. Sana aýdym gowaýdy diýär diýerler. Ha, bor ağam, aýdaýar. Bolya. Näde? Ediz adamlar, galla bayram münasibetli bayramçılık konsertimize başlaýas. Unutma, yerine ýetirýär Kerwen Muradow.
Sana yıldızlardan uğralan umman, aylan ya çarkı pelek bir yerde durman. Mehr süýgü hakda, gözellük hakda, bütün bu alemin yaradılışı hakda sözlesin, gur versin, durmasın dımman. Yıllarımlar çakıp ses edip asman, İnipdir yukardan bir babaday han. Anlatać. Nur ýagdy. Men sizden habar tutayım diýip geldim. Näme? Yaraň okmy? Şuna bir hil uğrum ýok. Şu elim ağrıp dur. Hani men var göreýin? Hain elin ağırmaz. Alada köpe diyen anlataz. Men mıdamat edin aranız dağırı. Kervan alad etme. Olun ni yigit çıkıptır. Bolya. Men gideyin. Nur ýagdy. Inni nire. Men geler durarın anlataz. Ece? He? Ece? Wi, balam. Ne yaramajak bolýanmy? Yok oğlum, men gowulu. Ýöne gysaraýdymla. Sen näme geyinipsiň balam? Ece, men Aşgabatda gitjek. He. Okuwa Sinaga barmaly. Wi, iýem ýetäýdim balam. Ho Ece, wagt ýetdi-de. Ne yaramajak bolýanmy? Ýokla balam, men alat etmesene, men gowulu. Şeýlemi? Onda men arkaň gidiberjek Ece. Arkaýyny git oğlum. Bor Ece. Bolýa balam. Alat etmek nece? İşleň şowly bolsun balam. Sag ol Ece. Bolýa, jaň etgin oğlum. Hökman jaň etdirýär. Bar balam. Tagaman mark gel. Sag ol Ece. Özüňe teretgin. Sag bol oğlum.
yakin Yar uğruna ürtenip Bullum min gepe yakin Yar mehri mana yakin Barın aydın şol yarey Yürüğüm para parey Ah barın aydın şol yarey Yürüğüm para parey Beğul, He? uy, neme ağlayan, nem mulle? Ay yokla gennece. Yöne birden yüreğimiz aytdı. Ay yok, han doğrun ayt, nem mulle? Gennece men kerwenin göğününe höktügeydim öýdýän. Ala detme, eger söyýän olsa hükman bağışlar. On soňum ana täçenji, udoçuluq eljekmişin. Çynňmy gennece? Sen nerden bilýän? Bilýän ne? Gennece, onna bikin aydanlar yalan he? Elbette yalan, şu bekken oýsana. Ol öz bähüýdi üçin seni allandyr. Ine görersiň. Hemme zat gowy bolar. Belki şeýle bolsun na. Sapar gellem, men özjigimiň tarapynda duraryn edi. Şeýlemi? He. Vay gennece, sen meni begendireýdiň. Ine gennece seret. Bolýarmy? Nähil boljakmy bar? Tugöleme. Gül ýaýdylaryň agyn. Edil surat çeken ýaly däýipsiňe. Bagtyňam edil elişiň ýaly ogadan bolsun. Ne diýen ay dost? Yettim dip gelmeden geçtin ay. Kän garaşdyrdım aýdos. Tara, Oň taplan. ýaşy. Näme beýle eglendiň ay? Ay o taýda biriniň ulagda ölüpdir. Ödem diňe sürü bilýän eken. Soňa kömekleşdim ay. Şeýetine gowarýan dost. Ýöne sen bilen başa gurrum bar. Näme gurrum? Beýul ellen gidip barýar. Gurdagy şöhrat üçin uduçylygy bar ya beýullary. Habarma dost, ýöne men näme deýin? Bägulun öz aýdara halas ýanyma diýip. Oho, beýulun olar daşyny üçüp geçseler. O da alcırap, yok diýilmese, şonu näme etjek? Bägul gep bilen oturjak gyýda, näil bolaýynda ol aýdar. Yok diýer. Aýdy bilmedik ýagdaý ne diýen men taňa. Ay onda men bilmedim dost. Bilmeýän bolsaň, sen öňüň barmary? Häzir gödünni. Yok ho dost, men uğurdağan yüzüne gelip bilmerne. Adam öz sevgisi üçin, öz baxt üçin görüşmelidir. Dost, sen häzir laçyn guşa öwürmeli wagtyň geldi. O laçyn öwürmeli, men kakamyň ornuna duran ýaşynyň üstüne topulyp bilmerne. Yok dost, men muny başarman. Olara sen söýýän gyzyň üstüne topulýarlar. Hana, üç barýarlar. Sağçylyk bilen awçylyk ikisi bir zat dälmi? O meret, düşün. Olar topulmağa baran ok, olar söz aýdyjy bar ýalar. Bärde ilen çykarýaly hiç zat yok. Onsoňam men şöhrada. Sağçylyň ýygyna gaýtar diýsem, olam yok diýse. Men maskara bolmarmy? Onsoňam o meret, sen bir zady düşün. Bäwül kiminiň aramyzda 3-4 oýnam sözden başga hiç zat yok. Söýgü näme? Söýgü bu bäwül kiminiň ýüregimizdäki bir sir. Onsoňam ol sir men hemmekse paş edip bilmerne, dost düşün. Bäwül biriniň gulýaly gyýdy bilýänmi? Oň awraýy men bagtymdan ýokardadyr, şonu bek bellegin. Gelsi gurrunlar goýarlar meret. Onda dost, öz söýgüňi, öz bagtyňy elinde gidirdi. Şeýtde dur, garank ýalyk bol.
Çeper, salam alik. Uy, Surayjan, geleweri. Salam çepergence, qowmy ýagdaýlaryňyz. Salam çepergenece. Salam ence. Sagaman otyrmaň. Surayjan, geleweriň gaýdylar, gowmy ýagdaýlaryňyz. Otursana. Tüweleme. Şu sapara sen gaýdylaň adyny dogry aýtsam gerek. Sen Aýjeren. Ýok, çepergence, ýene ýalňyşdyň. Meň adym Aýgözel. Vay, Suray. Hirgide gaýdylaň adyny ýalňyş ýanyna. Onna sen Aýjeren. Ýok, çepergenece meň adym Maýsa. Menki boljak gelýdi. Meni hilmet Aýjeren niýe ýa? Özüň net atlaryny ýalňyşman tutup bilýäňiz? He ýalňyşmaýmyň. Ýaňy öwrenşip başladym meni. Agaýy çeper, surat görüp otyrmaň gaýy. Howala. Gülnarjanyň toý suratlaryny synlap otyrdım. Gaýjaşmy göresim gelip gitdi. Gülnarjan ýok bolun öýüm boşak galan ýaly Suray. O maňa hem çağa, hem jor eken. Dogrudur. Gaýrat et, bagty bolsun. Gapyňdan aglap gelmese bolýar. Şeydi jor, şeydi. Onna da ýüregim ysıp durda. Wah ene şu gaýjaşlygyny durmuşa çykaraň da bilersiň. Wah özüň bilýän, kakalara uzakly gün işdi. Şöhratjanam işden sapanyk owa algaýa. Basymrak öýürüp şu öýe gelin getiräýmesem, ýök özmöýdi, ýüregim ysýa jorja. Dogrudur. Meňe maktyp göresim gelýär. Nesip bolsa gelinem geler, agtygym geler. Ağzından Hudaý eşitdim. Hanygy çemen görünýärdiler dün. Gaýtdym ýa öýlerine. Basym gelerler. Men olar Şöhratjan üçin owa gudaçylygy berdim. Şeýlemi? Bula gowa bargy? Ho. Diýmek Şöhratjany öýerjek-de sen. Nesip bolsa Surayjan. Belki bir hoş habar bile gelsinler-de. Gelerler nesip bolsa gelerler. Men özümem gitmelim bolyn. Gülnarjan mehmançylyga geljek diýdi. Şolar garşylaýyp öýde galdym. Gurdum näme? Çemen bile anna täç, kakamda ýanymda bolsa bolýar diýip, ay garady men goýup gitdiler-de. Jorajan, sen gaty bagtladym. 8 çağany ösürüp kemale getiren üçin hormatly prezidentimiz ählamatlyklary bolan köşk ýaljaý sowgat etdi. Toýly jaýlar bolsun. Sag bolun. Arkadaňymyzyň ömrü uzak bolsun. Jany sag bolsun. Şeydi. Uy, gurruna kellem gydyp men saňa çaýym hödür etmendir na Suray? Alany? Aýgözel şunu gördüm. Al çaý içip otur. Gelip durmalla şey dip, men ýeke galan ýüregimin ysýany bilýäňe jorja. Al çaý iç. Al bana. Men durjak diýipdim. Bäý ulýaguly, ýagşama ýagýan eken. Ay ýagsa diňerde. Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. Burada was etme. Hawa. Burada var. Siz bilen bir kayıt gururum var. Aýdy berinim diňleýän. Eger kyn görmeseňiz çetlek çykaýyn. Ýörenim. Gel. Aýdy ber. Anlaga. O ýigit tanadyňmy? Ýok, tanamadym. Birine meňde diýen boli. O däl ödýän. Ay telekeçilen bir ýeri bolaýmasa. Ha, şeýledirler. Gurrumy berdim başlajakmy? Ýagdaýa görä, görüyor. Ordun ýanyna duran kim var? He, bu Meretjan. Kerwenjanyň dosty. Aho, gurt oglum, köpeklenjekmi? Ýok, häzir bar ýa. Şey diýdin eýnin. Sag bol. Biz ýöne gudaçylyk goýulsun aýdyr bilmer. Bolýa, sag bol. Gurt, ýöräli oglum. Bardım kaka. Uloga mini ver. Gaty gyjak almaly gurt. Gyjak almar dewlä. Hani ýörüň. Men warkam ala ditmegin. Bolýam gyýdym.
Ine gelýärler. Şeylemi, onu ocağa hiç barbar. Ahayız geldiler gördün mü? Ha, o gördüm nece. Alat etme, hemme zat gowalar. Ine görürsün. Geliverin, geçiverin. Geliverin. Ha, geçiverin yaşlılar. Esselamu aleyküm. Salam alik dayı. Ha, geçin hadi. Oturun yaşlılar. Geçin oturun. Salamu aleyküm. Ya, bismillah. Hakallar sağlık halini çık. Şükür da. Ya sağlık sağlık durdu. Dedim sagaman gezip görmediniz. Valla sağlarım vurun mu? Allah hüdaya şükür. Bolu bil ya, bolu bil ya. Bayağı koş. Kaka, ata, başka gerek zat var mı? Yok oğlum. Gerek bolsa verdim da aydart oğlum. Şurada meydanım, o çöpe yaşı. Valla bulan son burada. Ötünlüğe kendi vuru olmadı ya. Beğul, kırıydağına köpölünür. Sene mindi berkiraf kurmalı valtın gelay doydu yani. Bar gitsene. Niye edip durgay? Sakallaşlar sonrası verin. Sizden rayd verin. Şükür dayı. O vagara hemme yayır Şükür ulan. da sen sagaman otur musunuz? Enim seninkilerim hemmesi sağ vurgunluk mudur? Dur dağa. Ana abi ben sakallaşım. Yogul yağuli. Biz ovadan. Ine sağımda turanım. Urtsal, men oğlum. Urt annayf, telekesi. Eştensinle. Ha, eştiyadi. Tuveleme, tuvele. İne bir de men ul oğlum kıyassan. Gatovi. Sonra verin. Dur dağa, kıyas. Ovodoşuňyz Nuriýagdyna tanaýansynız. Meňe köne dostum ol. Özümde näme gowluk bolsa Nuriýagdyň ihlasy bilen boldy. Neresi köp bawatda bizden ökdedi. Özüm tüýs halipaçylyk üçin doglan adamdy. Ömrü gysga kenne benden. Obamyzyň syýlagly adamydy. Nuriýagdy pahyryň çağalaryny özümkilerden aýry göremek. Kerwenem öz ýanyma iş aljak. Oňar ýaňy ogul. Sakallas. Siz hakda da, oğlumuz hakda da köp gowurunlar eşdiýär. Sag bolundur daga. Maşgalaňyza daşyňyzdan wont berendirs. Her kim size meňde armany ýokdur. Dur da. Gowurdy örde şöhrady gör. Edil bir almany iki bölünýär aky. Kakasynyň elini ýöretçeýini şol tügeleme. Matumul atamyz aýtmyşlaýyn, oğullar döwletiň başy diýlenine. Nuriýagdy bilen gurtuň dost bolşýary. Oň ogly Şöhratjan bilen men oglum Kerwenjanam dost. Şöhratjanyň dagyal boy siraty bar. Ýokary bilimli. Dili süýji, özüm hünärli ýigit. Tuweleme. O yurtlar işesler alıverji haberler kovda. Dur da. Bir de ýitigimizi gözlek geleniriz. Aýdy oturun öwlä gulagy. Aýtsak garnaşlyga çaýlyk geldik. Inha gurdyň öýdem aýdar galanlaryny. Şöhratjan Aşgabatdan gelip Kerwenjanan havar tutup gelip gidip dur. Elem sowgatlyja. Dili salamly bir asylly ýigit. Dogry. Hawa dur dağa. Men aýtjak bolýanym, inha biz Anatäç ýeňem bilen Nuriýag dostum ogly Kerwenjan üçin söz aýtmany berler. Dur dağa, kıyas. Bir de habarymyz alsaňyz şo niýet bilen geldik. Kerweni öz oglum ýaly gow görýän. Şoň üçinem toýuny başdan aýak özüm sowjak. Hemme çykdaýjylarynam özüm çekerin. Näme diýip durgy? Nesip bolsa toýlarynam iýlinkiden kem etmerin. Urt, näme diýip otyrsyň? Kaka, hemme zat gül ýaly bor. Alad etme. Haydi ver oğlum. Ay näme? Dilemek sizden. Jogabyny aýtmagan bizden. Soraşaly, iýdeşeli, maslahatlaşaly. Eşitdiňmi ençe? Beýdimizin özüne aýdaly.
Ynha ejesi ba. Doganlary ba. Bir netije gelip razy bolsalar habar ederiz. Şeýlem kaka. Bol ya ol. Be. Hanonno göwnüde geňeşik görüň durdaga. Kıyas inim. Kapyňyzy toý diýip açalyň. Onu näme durdaga? Ruhsat bolsa bize turup berjek. Ruhsat Allah'dandır. Ýogly, hany bir dilek edip ber. Endille mendille gurulu verin, düzül verin. Allahu ekber, toy olsun, toyumuz kutlu olsun. Hanonno ýogly, turup bereli. Ana habarlaşıp durun. Aýtdym amen. Bolýa durdaga. Bolýar onu sağ olun, sağ oturun, toyuňyza gelelim. Owa, onu habarlaşyp berdi. Sağ oturun. Bolýa durda, kıyas sağ olun. Hey, bek çıkın. Bek çıkın. Hey, bek. Nira ittayol. Eyvay. Eyvay. Oho, bek çıkın. Ne çukura kaçaydın, gözün görmedi mi? Gülüp durmada çıkmağına kömek et. Vah, kömek edecekli. Uğrun tapamak, çukur has çuğurağa ken. Cuma! Oh, Cuma! Näme otaydı? Ay bir mal kaçıp dur çukura. Mal? Owa. Näme diýen o? Ay näme bek çıkan çukura kaçıptır diýenni. Kim ol? Meret. Şolum göz ağırtı alıp bir yerlerden çıkýar o. Kimin malı kaçıptır? Oho! Yere o dost. Yakma düşersin, gazıma düşersin diýileni bolupsyň da. Ahir düşmeli ýeriňi bilipsiň ha. Inne akyllansaň gerek. Meret, bu odalan bir kem akyllı. Bay. Bu mi? Kim akıl bolmasa bara? İki adam arasynda kara çömek bolarmy? Meret, kerwenden ötün soramana barýadym. Ha, şeýlemi? Owa. Eger bu akylyny aýlanyp ötün soramana barýan bolsa, onda bu pehlewany çukurdan çykaraly. Cuma, kömek et maňa. Ýür. Ýür. Gayrat edip kömek edäýin-de. Eýbek. Geçtin mi dost? Geçtim. Kutlayan.
Sağ ol dost. Men sana aýtdym ha, sen öden hökman geçersin diýip. Sene ölik enin dost. Oo, men adım Mere do.